لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. Hatta dowdakyň awazyny we sesini de eşitmezler. Oşolar özleriniň isteýän zatlaryna hemişelik galarlar. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Müminleri gam etmez we gaýgada goýmaz. Ol nihayetde ulu gorkulu gün we şolarga rahmet ferişteleri merhaba aýdyp istikbal ederler we aýdarlar: şu gün ol size dünýäde wa'de edilen gündür. يَوْمَ نَطْوِي السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ كَمَا بَدَأْنَا أَوَّلَ خَلْقٍ نُعِيدُهُ وَعْدًا عَلَيْنَا إِنَّا كُنَّا فَاعِلِينَ. Yad et ol güni ki biz şo günde asmanlaryny dolar, özünde zat ýazylýan kagızlarynyň dolanşy ýani. Biz halklary nä taryka ibtida eden bolsak, şo taryka ýene peýda ederiz. Bu zat bize wa'dedir. Tahqiq biz bu zatny etýändir. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. وتحقيق biz Zabur diýen kitapda yazdyk. Tawratda ýazganymyzdan soň ke ýere men salih bendelerim eýe bolar. إِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ. Tahqiqçy Qur'anyň wagzlaryna we nasihatlerinde kafilik bardyr ibadet etýän kawmlara. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Muhammed, biz seni bu ahkamlar bilen we şeriat bilen iýermedik, meger alemge rahmet bolsun diýip iýerdik. قُلْ إِنَّمَا يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ey Muhammed, sen aýt tahqiq maňa wahy edildi ki siziň Hudaýyňyz bir Allah'dır diýip. Pes siz iman getirersiniňizmi? Yani iman getirin we musulman bolun. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ آذَنْتُكُمْ عَلَى سَوَاءٍ وَإِنْ أَدْرِي أَقَرِيبٌ أَمْ بَعِيدٌ مَا تُوعَدُونَ. Pes eger İslamdan we imandan ýüze vurup eraz etseler, pesten aýt, men size özüme emredilen zatny habar berip bildirdim. Hemmeňize beraber biriňizi getirip biriňizden gizlemedim. Hemmeňize habar berdim we men size wa'de eden günüm yaqin midir ya daş midir bilmeýärin. إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ مِنَ الْقَوْلِ وَيَعْلَمُ مَا تَكْتُمُونَ. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizin İslam'a aşkara ta'nidip tekzip etmeňizi biler we içiňizde tutýan hasatçylyklaryňyzy we Hazreti Resul Ekrem'e etýän adawatyňyzy bilýändir. وَإِنْ أَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. وَمَن bilmeýärin size azabyň ta'khira galmagy şaýat imtihan üçindir we bir muddete çelli peýdalandyrmak üçindir. قَالَ رَبِّ احْكُم بِالْحَقِّ وَرَبُّنَا الرَّحْمَنُ الْمُسْتَعَانُ عَلَى مَا تَصِفُونَ. Hazreti Resul Ekrem aýtdy: Perwerdegara, ähli Mekke bilen biziň aramyzda hak bilen hukmet. We aýtdy: biziň Perwerdegarymyzyň rahmeti kändir we özünden kömek we ýarylyk istelýändir.